Dostlar, hammangizga salam. Sizga kerakli video YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlar, ahir Türkmen ildeşlerimize taze etip gelen 2023-yıl bayrami kutlu olsun. Dostlar, bugünkü videomuz imodenat prosmotr kapatmak hakkında olur. Köp adamlar soraya imodenat prosmotr kapatmayı men hem beylik accountlar ýaly meşgul bolmaly. Sizden meşgul olup imoda prosmotr kapatdysyňyz gelse videomuň sonuçyny görüň. Sizden masy ýekeje zat kanala agza bolup like to basmasmany ýatdan çykarmaň. Dostlar, kanalın statistikasını görsem 84% adam halkın bizim kanalı bez partisiya görüp oturuyor. Dostlar, kanalda siz kança kop partisiya etseniz, kança kop like koysanız, şança da komentar yazsanız, bizim kanalımız şança döser. Dostlar, sizden dinleyi hekece haýyş ol, komanız, qow content gerek bolsa, like, komentariya, partisiya. Hiç kıl kıyın ýeri ýok, dostlar. Hemen başta prosmotrum 43, 10 son 41, 400 goýulan ýagdaýlarda hem 100 nagara geçenler. Dostlar, bular ören az görkezçi. A few moments later. Dostlar, biz bu usuly gollarymyzdan sonra 21 saatyň içinde 31 000 prosmotr. Bu bolsa 28 000 prosmotr alypdyr. Onun sebäbi bolsa meniň kontaktymda 510 gowrak adam bar. Ol adamlar meni hiç näme ekenmäge dabaýt edip, baryny hem awtomatik usulen bir knopka arkaly dabaýt etdim. Dostlar, indi os iň gyzykly videomuň soňuna geçirmän görüňse, siz onuň näde edilişini görersiňiz. Indi olsa programmamyza girýäris. Ol programmanyň ady Unique Phone Number. Onu siz meniň IQ kanalymdan arkaýy ýükläp bilersiňiz. Indi siz edilmän ýaly takminan bir sany nomer ýazaňyz. Hemde ýokardaky ýaşyl düýmeye basyň. Hemde bärden haýsy Google accountyňyza saklanyp etjekdiňiz saýlaň. Hemde size ýokardan import başlanlyk hakynda habar geler. Boldy kontaktlary telefon import edip başlady. Bular çykyp köpek wagt almagy mümkin. 1 minute 37 seconds later. Adamlarda bayk olmandyran basa nastroyka girýäs, konfidensialnysda basyp, şondan sinkronizasiýany ýakyp goýsak bolany.